Hemmäňize salam dostlar. Meniň YouTube kanalyma hoş geldiňiz. Bugün size Play Marketdäki ähli tölegli programmalary we oýunlary mugdalmagy öwretjek. Onda näme? Başlaýlyň. Ilki bilen Google Chrome'a girýäs. Google Chrome'da ýokarda gözledilýän ýere App Toy'da app diýip ýazýas. Netije çykdy. Bu ýerdäki birinji ýokarda duran saytdan ýüklep alýar. Häzir bu ýerde çykdy. Şu ýerdäki size orsça bolsa skaçat, türkçe bolsa indir düğmesine basýar. Men muň üçin wagt ýitirip oturjak däl. Siz özüňiz alyp ýüklersiňiz we programman stanok etip alarsyňyz. Menne taýýar. Onsoň öz ýüklemekçi bolan tölegli programmaňyza girýäňiz. Meselem gözlejek. Öňden alasyňyz gelýän tölegli programmalar, oýunlar bolup biler. Ine bärde platny kategoriýasy bar. Bu ýerden meselem siz haýsy oýun isteseňiz ýa bolmasa bärden haýsy programma isteseňiz ýüklep alyp bilýäňiz. Bizde Türkmenistanda Visa kartdan sowda etmek internetden kän bir aňsat däl. Şol sebäpli hem size bu programmany maslahat berýän ullanmagy. Ine bärde meselem GTA o kompýuterden bilýän meşhur oýunlarymyzyň biri. Girip görýär. Oýunumyz $6.99. Bu $7. Bu biziň üçin gaty gymmat bolup durýar. Bu programmany mugd almak üçin ýankaýdan App Toy'da girýär we gözlege girip şu ýeri ýanky aljak bolan oýunumyzyň ýa-da programmamyzyň islendik bir zadyň adyny ýazýar. Ne gözleyip yine tapdı dostlar. Bärik girýär we yine ýüklemekçi bolan islendik bir oýunuňyzy şu programma arkaly ýüklep alyp bilýäňiz. Munyň ullanmasy aňsatjak. Şu ýerdäki ýükle düğmesine basýaňyz we göni ýüklep başlaýar. Maňa bu oýun kän gerek bolmansoň alamak sebäbi gaty uly yer tutýar. Siz özüňize gerekli islendik zatlaryňyzy alyp ýüklep alyp bilersiňiz. Videomuz şundan ibaret dostlar. Videony halam bolsaňyz like goýmagy we kanalyma podpisasiýa etmegi ýatdan çykarmaň. Indiki videomuz bolsa islendik oýunyň puly köpeldilen görnüşde ýüklemegi size öwretjek. Onda sabırsyzlyk bilen garaşýas. Sag bolun.